Пайgambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem gündördün bir gününde özünün neveresi Hazreti Hasan'dı kucaktab öptü. Neveresin kucakta öptü. Şoňata neveresin kucakta öptü. Oşonda Al-Aqra ibn Habis degen bir adam gelip aýtdy: "O Allah'ın elçisi, menin 10 balam var. Bir dağı balam öpkön jokmun. Balamı öpsem, balam erkeletsem, anda menin oluttuğluğum ketip kalat, anda menin kadırım ketip kalat" degen düşünükte boldy ele. Degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Men la yerham la yurham." Kimdegim ırayım kılbasa, ağa ırayım kılınbayt dedi. Oşonduktan gele baldarыбызга, kızdarыбызga, juwaylarыбызga, bardygybız bir tuğandarыбызga ırayımdy muamele kılsak, Kudaydan bizge ırayım bolot. Kolubuzdan gelgen ırayım, Kırgızda jakşı söz bar, aşyň jok bolsa, kaşyň jok bu degen. Balkim bere turgan tamagyň, bere turgan tyýynyň joktur. Birok senin kaşyň bar, senin gülküň bar, senin jylmaýyň bar. Oşonu menen başga bir musulmandarga jardam kıla turgan bolsaň, bul eň jakşy bolup esepdelet.